Salam watandaşlar. Sag-aman oturanmysyňyz? Men şu gün bir gysgaça bir gepleşik geçirjek. Ikinji awgustda Türkde aeroportda bolan waka hakda. Berekella watandaşlar. Ynha, öz hakyňyzy talap edip başladyňyz. Gaty gowy, täsirli boldy. Begenjimiň çägi ýok. Ýöne birkemsiz gözel bolmaz diýýär. Muň yzy dowam eder. Nesip bolsa hemme zat ýerinde oturar. Şol Indiki reýslere gitjek bolsaňyz, talap ediň. Kassadan talap ediň. Bize samolýot goýuň diýiň. Haýyş etmeliler, talap ediň. Biletler mysaly 200 dollardan ýokary bolmaly däl, özem kassada satylmaly diýip talap ediň. Ýollary açyň diýip talap ediň. Günde bäş reýs, alty reýs samolýot dursun diýip talap ediň. Ynha, şo taýda liderem ýok, hiç zadam ýok. Ynha, halk oýananda watandaşlar şuň ýaly bolýar. Onnoň gapdalynda duran wagtyňda şo garma-güýrümlikde türk polisleriniňem durupdyrlar sesini çykarman azar bermändirler. Şolaňam şolaram wideo rolik edip ýüzlerini gowy edip golaýa getirip wideo çekiň watandaşlar. Ýerli ýerden wideo çekiň. Her kim bir ýerden wideo çekse hawa gaty gowy zat. Şu Ekranlarda biz hökman şular zatlary goýmaly. Ine watandaşlar şo aeroportyň töwereklerinde ýaşaýan bolsaňyz, eger-de ýurduňyza gitmän intäk işlejek diýseňizem, şol mysal üçin indi aýyň onunamy ýa on birinemi aeroportdan Türkmenistana uçuş bar bolsa, şo gitmeseňizem şo gidýänleri gollaňda baryň bärden. Kömek ediň. Sen giden wagtyň beýlekiler gollar. Şeýdip bir el-ele beriňde talap etmäni başaralyň. Tüweleme berekella gidişi gaty gowy. Hawa. Ynha indi bu watandaşlar giden wataş özem ynha görýäňizmi näme edýärler. Samolýodyň içinde 250-300 sany orun bar, 150 sany adam gidýär. Näme üçin şoň içine 150 sany adam gidýär diýip ony soraň, talap ediň. Ondan Türkmenistana baran, baran he, şu baranlar bu ýanynda bir bir sal azajyk biraz owlak pullary bardyr. Ene o gutarar welin bular indi daşarda gördi. Eşitdi, bildi, azajyk kada-kanuna düşünýär. Birazjyk talap etmäne düşündiler. Içine baransoňam indi olar iş tapmaz o ýerde. Indi iş talap edip başlarlar. Häkimlige bararlar. Ine şeýdip, ýuwaş-ýuwaşdan, hawa, bi jenaýatçy topardan halk bolup, millet bolup muny ýerinden gozgarys watandaşlar. Hawa, şu ýerli ýerden, hawa, şu edilýän gepleşikleri yzygiderli diňläň. Hawa, pikirleriňizi jemläň. El uzadyň birek-birege. 21-nji asyrda indi diktator sistema ýaşamaga mümkinçiligi ýok. Sebäbi oňa talap ýok. Talap diňe internediň üsti bilen halk gowy ýaşamaly, ylymly bolmaly, bilimli bolmaly, dünýe parasat arassa bolmaly, hiç ýerde uruş bolmaly däl, şo tarapa barýar. Dünýäň hemme ýerine seretseňiz watandaşlar şu wagt diňe uruş gidip durandyr. Şu hapalar, şu zaýa adamlar biziň aramyzdan aýrylmalydyr. Bular patyşa bolsun, Bular general bolsun, bular tüccar baý bolsun, bularyň soňy gelendir, bular gitmelidir watandaşlar. Şonuň üçin Her kim öz çagasy üçin, öz ene ene topragy üçin ýerli-ýerden gürläň, oňarsaňyz gepleşik ediň, bolmasa-da kommentariýalarda ýazyň. Ynha, daş-töweregiňize seretseňiz, ine Ukrainada uruş gidip dur. Näme üçin edýärler? Näçe çagalar ölüp ýitip ýatyr. Şu zatlara-da azajyk serediň. Öz ene topragy, watany üçin şu orsa orsa boýun bolmajak bolup, özbaşdak ýaşajak bolup edýärler şu zatlary. Ynha, gül ýaly bolar Ukraina. Ine watandaşlar, bizem öz Türkmenistanymyzy halk bolup elimize almaly, bu rejimden dynmaly watandaşlar. Şeýdip ýuwaş-ýuwaşdan ädim-ädim ätsek, türkmeniň alyp bilmejek zady bolmaz. Hemme zat düzeler watandaşlar. Bir etjek haýyştym, Şu töw daş töweregiňizde bardyr propaganda ýaýradýanlar. Şolary tanaň. Ýalan sözleýän adamlary tanaň. Töhmet atýanlary tanaň. Olaň biziň aramyzda ýaşamak mümkinçiligi ýokdur watandaşlar. Olary biz aramyzdan aýyrmalydyrys. Ine şolaň bar bolansoň aramyzda köp bolansoň ine biz şuň ýaly gul derejesine geldik. Ýollar ýapyldy. Şolaň edýän netijesini şu zatlar. O pikir etmäň o Gurbangulyny aýyransoň düzeler öýdüp. Ýüz müňlerçe Gurbanguly bar. Şolara hyzmat edip, şolaň elinden çörek iýip ýörenler bar. Ine biz şolar bilen göreşmeli. Biz şolary basyp alan günümiz Gurbanguly çemedanyny süýräp daş-töweregindäkiler bilen girmäge deşigem tapmaz watandaşlar. Ýene bir gezek Şo taýyp gatnaşan watandaşlarymyň hemmesine sagbolsun aýdýan, örän minnetdar. Hawa, depgini gowşatmaň, depgini çaltlandyralyň. Näçe biz çaltlandyrsak, nesip bolsa, gyş bolmaka bararys. Haýallatsak, täze ýyla galarys. Şoň üçin diňe Biziň elimizde, halkyň elinde watandaşlar şu zatlar. Biz indi ol jenaýatçy topardan samolýot ugrat ýa poýuz ugrat diýmeli dälde, biz diňe talap etmeli. Goý. Goýmanam bökersiňem diýip şo zatlary talap etmeli. Ine, biz şeýtsek biz alyp çykýas watandaşlar. Ujam göründi. Ynha, mediaň edýän gepleşiklerimiziň edýän täsiri şu zatlar watandaşlar. Sebäbi köpimiz pikirlerimizi jemläp bilemizok, gürläp bilemizok, goşulyp bilemizok. Hawa. Bir tarapdan gorky, bir tarapdan ine gul ýalak daşynda işläp ýörüs. Hawa. Azat däl. Bir hili ne agun ne magun diýýär-dä türkmenler. Ne ryba ne myassa bolduk. Onam göwün etmäň, gaty görmäň, biz şoň ýaly derejä geldik. Şu zatlardan biz çykmak üçin her kim öz ýerinde, her kim ol edenok, menem etjek ýaly däl. Sen özüň üçin et, çagalaň üçin et, ene topragyň üçin et. Şoň üçin et, watandaş. Sen etseň gapdalyňdakam eder. Şeýdip köpelmeli biz. Ol biri edip berer ýa taýyn edip berer oňa garaşma. Hiç kim bize taýyn edip bermez. Bize diňe maslahat berýänler bar, dogry ýoldan, dogry ýoly görkezýänler bar. Ine şulary köpräk diňläň. Şonda biz hemme zady alyp çykarys watandaşlar. Diňläniňiz üçin köp sag boluň. Hemmäňiziň öýüňize saglyk. Ýeňiş türkmen milletidir. Türkmen milleti ýeňmelidir, jenaýatçy topardan dynmalydyr. Sag oturyň watandaşlar.